Ýene bir sorag şuň üstüne ki, wagty ki Allah tebarek we taalanyň özi Kuranda A'raf surasy bar 180-nji aýatynda. Hudaý Taala şeý diýip aýdypdyr ki, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah üçin bir Allah Taalanyň bir owadan atlary bar. Şu owadan atlary Allah Taalany şo bilen çagyryň diýip dur diýýär-de, näme üçin başga zatlar bilen Allah Taalaga başga zatlar bilen ýüzlenýär diýip. Düşündirip bilemmi aýdýan soragymy? Inşa öz aýdan elfazlaryny ýazdym-da. Wagtyky Hudaý teberek we teala Kuranda 180-nji aýat, Sure Araf bir daha okyň. Welillahil esmaul husna Allah Taala üçin owadan owadan atlar bar. Fed'uhu biha Allahny şu owadan atlar bilen çagyryň diýýär. Şu Hudaýa sygynjak bolaňyzda şu owadan atlar bilen sygynyň diýýär. Wagtyky Hudaý Taala özi şeý diýip dur. Başgaky zatlar bilen Hudaý Taala ýüzlenmekligiň näme manasy bar diýýär. Eger şu soragçyň sorag maksady şu bolsa, ki biz pirleri çagyrmaly, öwlüýalary çagyrmaly, şehitleri çagyrmaly, ölüp giden adamlary çagyryp-da, sen Hudaýdan diläp gör diýip Hudaýa ýüzlenme bolsa, bu küllen dogry zat däl musulman dogan. Şu ölüp giden adamlar ölüp gidipdirler, ol öz jenneti bilen, ol bizden bihabar, bihabar dirini çagyrmak dogry däl, bihabar ölini-de çagyrmak dogry däl musulman dogan. Iňki gawy tärin delil Şundan güýçli delil ýok. Bir delil aýtjak bolýan-da, ki ölüp giden adamlar şu wagt şu biziň bolup berşimizde musulman dogan habary ýok şolaň. Bar oky Sure-i Maide altynjy paraň içindedir. Sure-i Maide başdan aýak 120 aýat. Şu 120-iň 116-syndan bäri gaýt. Hezreti Isa aleyhisselamyň şu taýda dessany gelýär. Ve iz Allahu ýa Isa ibne Merýem, a ente kulte linnâsi ittehidûni we ummiye ilâheyni min dûnillâh, kâle subhâneke mâ yekûnu li en ekûle mâ leyse li bihak. Şu zady Isa aleyhisselam Alladan sorajak, sen aýtdyňmy? We sen şu adamlara sen aýtdyňmy seni we seniň eneňi ilah tutuldy ýa Rabbi Allah, men beýle bir zat aýdamak, aýdan bolsam sen bilerdiň, ýa Rabbi Allah men ol bir zady aýtdym, ki şolaň manasy Seň aýdan zadyňy aýtdym. We ýa Rabbi Alla ony şeý diýýär-de, We kuntu aleýhim şehidem ma dumtu fihim ýa Rabbi Alla, şolaryň arasyndakam bolup berşlerinden habarym bardy diýýär. Felemma tewaffeýtni ýa Rabbi Alla wagtyň meşden ahyny göterdiň, gürrüňde kyýamatyň gürrüňi. Ha. Ýa Alla sen şolardan habardar, men hiç zatdan habarym ýok diýen gürrüň etýär. Gyzyň musulman doganyň özi gawy terin delil şu. Aty Isa pygambar, Isa aleyhisselam asmana göterilenden soňram heniz-de diri özi, ölen-de ýok, dördünji tabagada diýýär. Şol bizden habary bolmaýan bolsa, ol ölüp giden adam ki ölüp gidipdirler, ýedi tabagaň depesinde jennet bar, ruhlar şo taýda älä ilinde saklanýar, olar bizden nähili habarly bolmaly musulman doganlar? Onsoň şo taýdan bolsa, wagty Isa pygamber, o dykgat özi şu sada weli de, sada nebi de, sada pygamber de, sada resul de, belki ulul azm, bäş däne pygamber sanly himmet eýesi diýen pygamber Hudaý taala aýdypdyr. Ulaike ulul, ýa ulul azm diýip getirýär Kuranda Hudaý taala şolary. Şu ulul azmyň biri, şu ulul azm pygamber öz ummatyndan meň habarym ýok diýipdi. Özi dördünji tabaka asmanda ol adamlar ki öwlüp gidipdirler. Öwülýä bolup gidipdirler, şehit bolup gidipdirler. Olar ho ýedi tabagaň üstünde jenneti görüp ýatyrlar. Men senden näpar habarly bolmaly? Aha, musulman doganlarym, şu Allah Tagalaň şu aýtýan kelamy bar-a. 180-nji aýat, Sureýe Araf barda oky, Welillahil esmaul husna. Allah Tagala üçin owadan adlar bar. Fed'uhu biha. Şu Allahny şo bilen çagyryň diýýär. Her eden diýdi-de, Eý, muňa-da bir kyly kaly bar, öwlüýaleri çagyrmaklyga. Ýöne bir Allahy çagyrmakda gürrüň bar. Ýok. Emma muňa şirk diýenler-de bar, kofr diýenler-de bar. Porum-porum fetwa berenler-de bar. Aý, iman, akyl näme diýeýin-a? Şuny tagaza etmeýärmikä biz şi hatar ýoly el çekeýli. Hatar ýoly sen inkar edýän, aga, gerekýä şu bize diýeli. Wagtyky ulamalar şu kadar höküm beripdirler şuňa. Bu kep de meň kepimde däl. Tufagan Reddül Muhtarda-da gelýär, Hendiýede-de gelýär, El Muhitul Burhanide gelýär. Dogry Ymam Azamyň agydasy şi. La ýenbagî li ahadin en ýed'uwallaha illa bihi, eý bi zâtihi we esmâihi we syfâtihi we du'al ma'dûnu fî el ma'mûru bih mâ ustufîde min kawlihi teâlâ, Ve lillâhil esmâul husnâ fed'ûhu biha. Eý şu aýaty getiripdir. Ymam Azam rahmetullahi aleýh bir Hudaýa sygynmaly, Tewessül etmek şoň zatyna, sypatyna, şu bir tewessül etmeli, şon, şon, has şony öwredipdir musulman doganlar. Soramda şu aýaty getirýär, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Şu Alla Taala sygynma bolsa, şu Alladan owadan atlary bar. Ýa Kuran Pakistany Kuranyň başynda bardyr, Huwallahullazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Ýa El Melikul şu. Hudaý ýalbarmaç bolmasa çagyr özüň. Şol şol atlar bilen çagyrmaly. Ýa El-Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Ýa El-Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbirul Ýa El-Halikul Bariul Musawwirul Gaffarul Kahharul Ýa El-Wehhabur Razzakul Fettahul Alim Ýa El-Kabidul Basitul Hafizur Rafiul Muizzul Muzillus Semiul Basir Ýa El-Hakemul Adlul Latiful Habirul Ýa El-Hafizul Hasibul Jelilul Kerimul Rakibul El-Mujibul Wasiul Hakimul Wedudul Mejidul Ba'isul Şehidul Hak Ýa El-Wekilul Kawiýul Metinul Weliýul Hamidul Muhsi Ýa El-Mubdi Ýa El-Mu'id Ýa El-Muhýi Ýa El-Mumit Ýa El-Haýýul Kaýýum Ýa El-Wajidul Majidul Wahidul Ahadus Samadul Kadirul Muktedirul Mukaddimul Muahhirul Ýa Awwalul Ahirul Zahirul Batyn Ýa El-Walil Mutealil Barrut Tawwabul Muntakimul Afuwur Rauf Malikel Mulk Zel Jelali wel Ikram Ýa El-Muksitul Jamiul Ganiýul Mugniul Maniul Darrun Nafiun Nur Ýa El-Bediul Bakyl Warisul Raşidus Sabur Ýa Allah seň owadan atlaňa sygynýan Ýa Rabbi Allah meň hajatymy kabul et diýip şu Allah Tagala sygynmaly musulman dogan. Şoň özünden galsa bar muň näme? Hemme zatdan habarly, hemme zatdan aga şoň özüne sygynmaly musulman doganlar. Eger birine sygynyp, birine sygynyp sen Hudaýa bar aýt diýmeli bolsa, ine eken, kiraman kätibin perişde bar. Men kasam içýän şular bar diýip şoň Kuran aýdypdyr. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunahu min emrillah. On birlenji aýat, Sure-i Ra'd barda oky. Ynsanyň daş töwerinde perişdeler bar. Pygamber 360 däne perişde diýip şoňa hat hat çekipdir. 360 däne perişde men aýdarynda sen Hudaýa aýt diýip. Näpirmi eşidip durana men aýt diýmeli musulman doganlar. Goşmaça taýdan Allah Tagalaga sygynmaly bolsa, ýalbarmaly bolsa, özünden gaýry ebet bara hem sygynyp bolmaz. Şu akyda nirden gelipdir ahym bize? Biziň şi türkmen il aramyzda sen şu gadym türkmeniň bara hem sen öz taryhyny okaňda, okaýaňda ýa şol Haýdyr Allah, Hakdyr Allah diýip duran türkmeniň arasyna şu akyda nirden gelipdir? Ýa-da kim şuda Kadyr Hajy Nemani bar. Men gadym dostum, Ýaşuly adam. 70 daý ýaşandyr. Dädesi Hiwada okyp gelen Aşyr ahun nemany. Men Kadyr hajyň öz agzyndan eşitdim. Dädem otyrdy diýýä, Hiwada okyp gelen ahun şo. Aňyrdan bir näçe ahun geldi diýýä. Oň oturanlaryň biri ýa Behawetdin höýt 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 kafir bolduň diýipdir şoňa. Kimi näme diýipdir. We-de Hiwada okyp gelen ahun şu. Şolar şeýle bir etigatda müşrikge bir Alla sygynmaly. Elbetde biz bu wagt beýle şeýle çagyryp berer kafir diýip duramzak ki, ýöne etýän işiniň dogry däldigini etigadyna görä ki muhtelif suratynda täwil etýärler, şoňa görä berilmeden hem çekilip durýar musulman dogan. Ozam şo taýdan tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma musulman dogan. Söýenjiň daýanjyň bir Hudaý bolsun. Hudaý Tagaladan bize mähribanrak, ýakynrak, hafyzrak hiç bir kim ýok musulman dogan.